Watan ýüregimiň erki, Watan köňüller görki. Watan, mukaddes mekdep, bilim bolsa oň durky. Garaşsyzlyk bagtymyz, Aşgabat biziň paýtagtymyz. Biz erkana ýaşaýas. Arkadag Serdarly bagtyýar ýaşlar şygara buýsanyp galkynýar başlar. Türkmeniň gahryman Lideri baka göwünler ýylgyrar çytylmaz gaşlar. Salowmaleýkim mähriban ildeşlerimiz. Salowmaleýkim mähriban türkmen halkymyz. Ýetip gelen Garaşsyzlygymyzyň 33 ýyllyk baýramy mynasybetli Gahryman Arkadagymyzy. Arkadagly Gahryman Serdarymyzy. Hemem türkmen halkymyzy ýüregimizden gutlaýarys. Şeýle eşretli zamanada ýaşadyp ýören. Asuda asmanda ýaşadyp ýören Gahryman Arkadagymyzy. Arkadagly Gahryman Serdarymyzy. Tüýs ýüregimizden minnetdarlygymy bildirýäris.